Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 3-nji awgusty hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündäligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinlen. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýaryn. İran'ın baş ruhani lideri Ayetullah Ali Khamenei Hasan Rouhaniýanyň ýurdun prezidenti wezipesinde gaýtadan saklanmagyny resmi taýdan tasdiklady. Siziň respublikanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyňyzy we bellenmegiňizi tasdiklaýaryn diýip Khamenei 3-nji awgustda Tehranda ýurt resmiýetleriniň we daşary ýurtly wekilleriň gatnaşmagynda geçirilen dabarada aýtdy. Özüni aram siýasatçy diýip adlandyrýan 68 ýaşly Rouhani may aýynda 2-nji möhlete geçme ugrunda ýeňiş gazanypdy. Tehrandaky dabara gatnaşanlar arasında prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagy ruhsat berilmedik öňkü prezident Mahmud Ahmadinejad Rouhaniýanyň saýlawlardaky esasy bäsleşi bir siýasatyň tarapdary diýinçi Ibrahim Raisi bardy. Rouhaniýadan çykyşynda bütewlige çağırdy. Men ýurdumyzyň has beýik bolmagyny isleýänleriň ählesine gol uzadýaryn diýip Rouhani aýtdy. Şeýle dol biz hiç wagtda üzgünlügi kabul etmeris diýdi. Rouhani Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmegi we oňa garşy halkara sanksiýalarynyň gowşadylmagy barada Tehranyň dünýäniň täsirli alty ýurdu bilen baglaşan ýadro ulalaşygyny agdap, ýadro ulalaşygy Iranyň halkara sahnasyndaky hoş niýetliliginiň alamatydyr diýdi. 5-nji awgustda Rouhani Iranyň parlamentinde kasam eder. Kosowanyň täze parlamenti möhletiniň ýer geçirilen saýlawlardan 2 ay geçen soň birinji gezek çağıryldy. Kanun çıkarjylar 3-nji awgustda parlamentiň täze spikerini we onuň orunbasarlaryny saýlap prezident Haşim Taçynyň hökümeti düzmäge yktyýar bermegine ýol açarlar. Taçy Kosowanyň geljeginiň alliansa atly toporyň lideri Ramush Haradinaja täze hökümeti düzmäge yktyýar berjegini aýdypdy. Kosowanyň Demokratik partiýasynyň ýolbaşçylygyndaky we Kosowanyň geljeginiň alliansa atly topory öz üçin alýan koalisiýon 1-nji ýunda geçirilen saýlawlarda sesleriň 35%-ni toplady. Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleri we beýleki günbatarly guramalar anyk netijesi tamamlanan saýlawlaryň ýurdy 2014-nji ýylyň ses berişliginiň döredin konstitusiýon krizisyna meňdeş ýagdaýa salmagyndan aladalanma bildiripdi. Şonda ýurdun hökümetini düzmek işi 9 ay çekipdi. Ortiýatyň premier ministri Dmitri Medvedev Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň Moskwa garşy sanksiýalar barada 2-nji awgustda gol çeken kanunyny berk ýazgyryp, onuň gatnaşyklaryň gowulanmagyna bolan umydyň soňuna çykýanlygyny hem ortiýat bilen söwda urşuny tutaşdyrýanlygyny aýtdy. Medvedev Trump'yň kongressde ses köpçüligi bilen goldanan kanunyna gol çekmegine hüjüm etdi. Trump milli bütewligi saklamak islenligini ma'lum etdi. Trump'yň administrasiýasy öz ýerine ýetirjek häkimetiniň ygtyýarlygyny kemsedici görnüşde kongresi vermek arkaly doly gowşaklygyny görkezdi diýip Medvedev aýtdy. Amerikan establishmenti Trump'tan dolulygyna üstün çykdy. Täze sanksiýalar prezidentiň göwnünden turmaýardy, emma ol kanunyna gol çekmeli boldy diýip Ortiýatyň premier ministri Dmitri Medvedev aýtdy. Ukrainanyň öňkü prezidenti Viktor Yanukovyçyň döwünüklükde aýplanyp gaýbana geçirilen suud dinlençigi 3-nji awgustda dowam etdirildi. Kiýewiň suudynyň 10-njy ýylda geçiren öňkü dinlençigi Yanukovyçyň aklawçysy Vitaliy Meshechik taýýarlyk üçin wagt soran soň ýyda testirlipdi. Öňkü prezident Yanukovyçyň odalky aklawçylary 6-njy ýylda iş başyndan çekildiler we öz hyzmatlarynyň gerekdälligi barada özlerine aýdylanlygyny ma'lum etdiler. Yanukovyç özüniň suud dinlençigine gatnaşmajagyny aýtdy we özüne garşy gozgalan işi syýasy matlaply adlandyrdy. Yanukovyç Ýewropa Birleşigi bilen ýakynlaşmak barada ulaşyk baglaşmadan ortiýat bilen gatnaşyklary östürmek kararyny eglan edipdi. Muňa garşy geçirilen protestleriň dowamynda 2014-nji ýylyň fevral aýynda wezipesini terk edip ortiýada gaçyp gidipdi. Ukrainada hökümete garşy Ýewromaýdan protestleriniň dowamynda şonda onlarça adam wepat bolupdy. Prokurorlar watana dönüklükde Ukrainanyň bütewligini bozmakda we ortiýatyň agressiýasyna gatnaşmakda aýplanýan Yanukovyçyň tutsak edilmegini soraýarlar. Aşgabatda Aziya oýunlaryna 45 gün galanda akkreditasiýa etmek we uniformany bermek boýunça merkez öz işine başlady. Türkmenistanyň TDH döwlet habar agentliginiň maglumatyna görä 5-nji Aziya oýunlaryna taýýarlyk boýunça ýerine ýetirjek komitet tarapyndan açylan merkeziň öňünde sport çäresiniň guramaçylary we gatnaşyjylary, milli we daşary ýurtly sportsmenler, Milli Olimpiya Komitetining resmiýetleri, sport sudiýalary, meýletçiler, şeýle-de Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň wekilleri hem halkara habar beriş serýişdeleri üçin akkreditasiýa dokumentlerini taýýarlamak we çap etmek wezipesi goýulýar. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziya oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriler. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň owu hojuluk ýagdaýynyň meseleleri bilen baglanyşykly maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 31-nji ýylda geçiren iş masagatyny 10 ýyl çemesi öň başlan owu hojuluk reformalarynyň o diýen netijeli bolup çykmaýanlygyny ýene bir gezek boyun aldy we munyň sebäplerini sorady. Emma metod habarlaryndan bu soraga berilen jogaby tapyp bolmaýar. Döwlet başçysynyň sözlerine görä, döwlet owu hojuluk pudugynyň sazlaşykly ösmegi üçin ýerul bolan gollagy berýär, emma gazanylýan netijeler pes bolmagyna galýar. Resmi habarlardan ma'lum bolýaly, bu ýyl türkmen daýhanlary döwlet tarapyndan planlaşdyrylan 1.600.000 tonna buğdoýa derek 1.000.000 tonna buğdoý hasylyny aldylar. Bu vilayet häkimlerine hemde vice-premiere känç berildi. Prezident Mununyň 5-nji aprelde owu hojulugyny gödäwçilik edýän vice-premier Recep Bazarowy owu hojulugyny emele gelen ýagdaý sebäpli wezipesinden oşatdy. Ýöne oňa derek vice-premierlige belenen Esenmurat Urazguliýew bu wezipede uzalym işläpdi. Bu bar bolan tejribelerini garamazdan prezidentiň tamasyny ödäp bilmedi. Netijede Berdimuhammedow 22-nji maýda geçirilen iş masagatyny Urazguliýewiň işinden hem nägiledigini bildirdi. Ýagny ýurdun agresenagat pudugynyň özgörüşlikleriň ören hayal deprenýanlygyny aýtdy. Şeýle-de prezident hasyllygyň derejesiniň pesliginden başga öndürilýän önümleriň hiliniň hem gowdälligini boyun aldy. Hususan buğdoyun kleykovinasy, uzalkulary ýaly gowy bolmazlygyna galýar diýip metodda prezidentiň sözü stirlenni. Berdimuhammedow hökümet maslahatynda getirilýän umumy ösüş sanlaryna garamazdan soňky 2 ýylyň dowamyny owu hojulugyna problemalar, ýerleriň şorladylmagy, ekrançylyk ýerleriniň arryklygy, hasyllygyň pesligi, daşary ýurtlardan getirilýän gök önümleri karşylanýan altyn puluň möçberi we beýlekiler barada ençimegedek mesele gozgody. Döwlet başçysynyň sözlerine görä, ýurdun buğdoýy daşary ýurtlary hem eksport etmäge mümkinçiligi bar. Şol bir wagtda daşary ýurtlardan azyklyk buğdoý un getirilýär. Mundan başga ýurdun öz egirme dokma kärhanalary üçin yeterlik paýta öndürip bilmeýänligi boyun alynýar. Has anygy Uzalky vice-premier Bazarowy tanqidlanyny Berdimuhammedow her hektar ýerden ortaça 20,2 sentner paýta hasylynyň alynýanlygyny, paýta süýmüniň möçberiniň yeterlik bolmadygynyň ýurdun egirme dokma senagatynyň işini bökdiýänligini aýtdy. Türkmen mediasy häzir ýurtda paýta ýygmyna we buğdoý ekişine taýýarlyk görülýänligini habar berýär. Prezidentin yine bir gezek owu hojulugyna problemalar ýatlatmagy hem şu taýýarlyk bilen bagly boldy. Emma ýerli prezidentin owu hojulugyna ýagdaý we çözgüt barada aýdýan sözlerini kän täzeligin görünmeýänligini, ýagny onuň umum meselelerini gozgap, soň daýhanlaryň adaty borçlaryny ýatlatmak bilen çäklenýänligini bildirýärler. Aýdylýşýaly, Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezidentin vilayet häkimleriniň iş hasabatlaryny dinläp, buğdoý ekişine gurmaçylykly girişilmeligini, ýerleri suwarmalydygyny, ekinleri agroteknik kadalar esasyna iýdek edilmeligini ýatladypdyr. Şeýle-de prezident kärendeçiler bilen hasaplaşygyň wagtynda geçirilmeligini aýdýar. Şol bir wagtda ol döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň döredilendigini gaýtalap, işleriň netijeligini ýokarlandyrmagy talap edýär. Hökümet maslahatyny edilýän gurulmalardan tapawutlykda Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylar bilen söhbetdeş bolan daýhanlar, owu hojulugyna işleýän adamlaryň işi höwesiniň ýyl-ýyldan pese gaçýanlygyny, sebäbi 3-5 hektar ýerden alynýan hasyly döwletiň kesgitlen şol bir narhyndan döwlete tapşyryp, şagy eklemegiň barha kynlaşýanlygyny aýdýarlar.
Daýhanlaryň kärindetini alýan ýerlerine esasan buğdoy, gowa çekip, döwlet planyny dolmagy mejbur edilmegi, ýurtda gök önümleriň barha az ekilmegine, netijede ýurt bazarlarynyň pomidor, hyýar, soğan ýaly bakçy önümleriniň goňşy ýurtlardan barha köp import edilýändigine, olaryň bahalarynyň ýygyderli gymmatlamagyna alyp geldi diýip Azatlygyň yerli çeşmeleri aýdýarlar. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimiz dinleyijilerimizden hormatly arkada gatly rubrikamyza gelen nowatda hatyň mazmuny bilen dowam etdirýär. Dinleyijileriň hatlaryny öňe sürilýän pikirleriň Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýanyny we diňe hat ýazan okuwçynyň pikirdigini ýatladýar. Hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, siz 31-nji ýylda welayet we paýtagy häkimleriniň gatnaşmagyna video şekilli iş maslahatyny geçirip, o hojalyk pudugyna işleriň barşy bilen gazyklandygyny diýip hatyň başynda aýdylýar. Elbetde, bu siziň o hojalyk pudugyna ýagdaý bilen ilkinji gezek gazyklansaňyz däl. Siz 2007-nji ýylda prezident bolanlygyňyz bäri o hojalyk barada kän maslahat geçirdiňiz. Emma soňky aýlarda siz agrosenagat toplumynyň işi bilen has kän gazyklanýarsyňyz we bu bizi begenlerýär. Ýadyňyzda bolsa siz ýaş prezident wagtyňyzda daýhanlaryň problemasyny çözmek wada berdiňiz. Ýöne gynansak da daýhanlaryň durmuşyny gogulga tarap ütgän zat bolmady. Bir ütgän zat siz soňky döwürde ekrançylyk ýerlerinden alynýan hasylyň garaşylşyndan has azlygyny döwlet öňündäki borçnamalaryň planlaryň doldurulmaýanyny boýna alýarsyňyz. Ýöne siz bu ýagdaýyň çözgüdini resmiýlere käýinç bermek, olary işden aýyrmak, täze ýolbaşçylar bellemek bilen tapar nöýdüp gaty ýalňyşýarsyňyz. Soňky 10 ýyl käýinçleriň bir-birinden kompetensiz kadrlar ýygyderli çalışmagyň çözgütdäligini görüp biljegi görkezme kemini goýmat diýip ahally daýhanlaryň hatyny aýdylýar. Biz sizden haýyş edýäris. O hojalyk ekinleriniň hasyllygynyň pesdigini boýun alşyňyz diýäli ýurtda daýhanyň önümi öndürmek üçin ýeterlik şert, mümkinçilik döredilmänligini hem boýun alyň. Metbuatda agrosenagat toplumynyň netijeli östürilmek üçin zerur bolan ähli şertler döredildi. Daýhanlar we kärinneçiler döwlet dol möçberini ýokary hilli tohum, mineral lökünler, suw, kuwatly tehnika, hasyllaşmak üçin ulaglar bilen üstün edýär diýip 10 ýyl bäri ýalan sözlenýär. Siz hem bu ýalany gaýtalaýarsyňyz. Siz 31-nji ýylda sağlaşykly östürilme uğruna döwlet tarapyndan degişli gollaglar berilse de bu uğurda gazanylýan netijeler pes. Munyň sebäbi näme diýip soradyňyz. Siziň bu soragyňyza gönläp, dogrusyny aýdyp biljek resmi Türkmenistanyna ýok. Muny siz bilýärsiňiz, daýhanlara bilýär. Emma hakykatda eger soragyňyza gönü we anyk jogap almak isleseňiz, ilçinni size dogrusyny aýtjak daýhanlar bar. Ýöne siz olardan hiç sat soramaýarsyňyz. Türkmenistanyň o hojalyk ekinlerinden ýokary hasyl alynmalygynyň esas sebäbi daýhançylygyň owa adamlar üçin girdejisiz pudugy öwrülmeginden başlanýar. Daýhanlar siziň o hojalyk siýasatyňyzdan ýyl geçdigiçe bar haken lapkeç bolýarlar. Kärenli ýerlerini ýygyna tawşyrýanlar hem köpelli. Siziň diýen mümkinçilikleriniz diňe kagazy ýüzünde. Ýurtda korrupsiýa, resmiýleriň paraxorlugy ol şertleri daýhana baryp ýetmänkä ýok edýär. Üstesinde döwlet hem daýhanlara ul adalatsızlyk edýär. Ýöneköy misal, soňky 10 ýylda azy önümler, senagat tarytlar durmuş näçe gymmatlady. Emma döwletiň daýhanyň önüm satyn alyş narhlary şol duruşyna galy. Sowet döwründe real paýta planlary esasynda ýerler şorladyldy. Emma garaşsyzlyk ýyllaryna o hojalyk daýhanlar Sowet döwrüniň soňky ýyllaryna akydan has agyr ýagdaýa salyndy. Owalaryň ýollary dargady. Köpürleri yıkıldı. Olarky gruply hojalyklaryň o hojalyk tehnikasy, mallary ogurlanyp ýok edildi. Emma Türkmenistan Sowetlaryň o hojalygyny merkezden, ýokardan plan bermek düzgünni saklap galyp, daýhan Sowet döwrüne hukuklarynyň, sosial goragynyň hem mahrum etdi. Eger siz yerli bazarlar we eksport üçin türkmen önümleriniň köpelmegini hakykatdan hem gollaýan bolsaňyz, daýhanlara hususy ýetçilige ýer beriň. Azat bazar sistemasynda önüm,
baylyk ýokardan plan we käyin sürilip däl, işlejek adamlara erk berilip döredilýär. Sizi çuňur hormatlamak bilen akylly daýhanlaryň bir topor diýip Azatlyk radiosynyň hormatly arkada rubrikasyna gelen nowatda gatyň soňuna gol çekilipdir. Hormatly dinleýijiler, okujularyň haty bolşy ýaly dinleýijilere getirilýär we çap edilýär. Onda edilýänler Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhretlendirmeýär. Öz sewitinizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Para bermäge mejbur bolýan talipler baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu ýylyň 17 sentýabryna Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sunwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çägini Türkmenistanyny ýokary we ýörüti okuw jaýlarynyň talipleriniň tomusky kanikully öýlerine goýurilmänigi barada maglumatlar bar. Ýaşlar her gün sport desgalaryny stadionlarda taýýarlyk çäresine çekilýärler diýip talip Serdar aýdýar. Bu entek hemmesi däl. Issy tomusda taýýarlyk çäreleriniň surnuýan talipler soňra öz ýaşaýan umumy jaýlarynyň ýa-da okuw mekdepleriniň daş töwereklerini arassalamak işlerine de çekilýärler. Taliplere demdiň jalmaga wagt hem galanok. Sebäbi akşam saat 20-den soňra olary seýilgählere çykyp ýa şäheriň daş töwereklerini gür bagly ýerlerde dynjalmaga gitmek üçin ruhsat berilmeýär. Akşam saat 20-den soňra olaryň bir ýere gitmek zerurlygy ýüze çykan halatyny olar diňe enatalarynyň dekanyň adyna arza ýazmagynyň esasyny goýurilýändigini Serdar sözüne goşýar. Vilayetlerden gelip ýokary okujaýlaryny okuyan talipleriň Aşgabatda doğun garnaşlary, ýakynlary, ýaşaýanlary hem kän. Olaryň tanışlaryny bir toý märeki bolsa, vilayetdäki enatalary toý märeke gatnaşmaga gelenlerini dekanyň adyny arza ýazyp, öz talip çagasyny bir gece günlük ýa bir günlük alyp bilýärler. Şeýle ruhsat almak üçin talibiň enatasynyň arzasynyň ýany bilen haýsam bolsa biriniň pasportynyň nusgasy talap edilýär. Şeýlede haýsy sagatdan haýsy sagata çenli ruhsat soraýanlygyň anyk görkezilmeli we enatasy bilen toý märeke gitmäge ruhsat berilen talip arzada görkezilen sagatyny umumy ýaşaýyş jaýyny hökman dolanyp gelmeli. Wagtyna dolanyp gelmedik talibiň enatasyna gelecekde öz şagasyny alyp bilmegine mümkinçilik berilmejekdigi hem aýdylýar. Edil harby gullukdaky ýaly talibiň her sagady haçan nirede bolmaly wagty dekanyň ýa beýleki mugallimlaryň gözegçiligine saklanýar diýip Serdar aýdýar. Ýokary okuw jaýlarynyň rektorlar tarapyndan berilýän bu görkezme köp halatda taliplere gözegçilik etmek üçin berkedilen mugallimlere gazanç çeşmesi bolýanlygyny hem talipler aýdýarlar. Uzakly güni we aýlap umumy ýaşaýyş jaýynyň çykman, sport desgalarynyň başga ýere goýurilmeýän talipleriň biraz göwnaçasy dem-dinç alasy gelýän halatlar bolýar. Bile okuyan talipleriniň birden birini enatasy toý märeke alyp giden halatyny olara goşulyp gitmek isleýän talipler özlerini gözegçilik edýän mugallimlaryň göwünü tapsalar, onulara hem asyrynlyk bilen ruhsat berilýändigini Serdar aýdýar. Şeýle göwün görmäniň narhy 50 manat diýip Serdar sözüne goşdy. Sözümüziň soňuna jemlesek, talip Serdaryň bu beren gurrunlaryny ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň birini ýa-da dekanlardan haýsam bolsa birini tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek mümkin bolmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadaky atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly
Bizim yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar Hazar deňiziniň kenarynda dynjalmaga barýan türkmenstanlaryň awada barmakda we ondan gaýtmakda dürli transport bökdünçlikleri bilen ýüzeýiz bolýandygy habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna 1 awgustda gelip gowşan hatda özüni Pirulu diýip tanıştyran okuyjymyz awadadan gaýtmak üçin taksi ýa-da awtobus tapyp bilmän ençeme kilometri piýada geçmeli bolandygyny aýdýar. Döwlet eýetçiligindäki sary taksileriň 30 sansy bar, olaryň 21si işleýär. Agam yetişemdok diýerler. Awadaanyň ýollarynda elini galdyryp taksi ýa-da awtobusa garaşyp ýören adamlaryň sany sajagy ýok. Men özüm 1 saat garaşdym. Ahir ýörep piýada geldim. Bu dinç alyndygy däl, adamlaryň kemsidilmegi diýip Pirula atly okuyjymyz ýazýar. Bu maglumata Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tasdiklap, munyň Türkmenbaş aeroportundan awada gitmek we ondan aeroporta gaýtmak üçin jemgyýetçilik transport we taksi gatnawynyň talaba laýyk ýolu goýulmandygy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Balkan welaýatyna ýygydan sapar edýän aşawatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýewiň sözlerine görä, häzirki wagt Türkmenbaş aeroportundan ýa-da şäherinden awada syýahatçylyk zowlawyna gün gatnaw edýän jemgyýetçilik transporty ýok. Bu bolsa şunlar awada dynjalmaga barýanlaryň sanynyň artmagy bilen raýatlaryň tomsuň jokrama ıssysynda ençeme saat ýolda kösenmegine sebäp bolýar. Häzirki wagt adamlar 3 usul bilen Türkmenbaş aeroportundan awada baryp bilýärler. Birincisi döwlet eýetçiligindäki sary taksiler. Ýöne olaryň sany juda az. Aeroportuň daşynda her gün iň köp bolanda 4 taksini görse bolýar. Bu bolsa Türkmenbaşa her gün 5 ýolagçy uçurynyň goňýandygyny nazara alanmazda adamlaryň talabyny ödärden juda az. Ikinji usul adamlar aeroportuň çetindäki durulgydan awtobusa minip Türkmenbaşa şäheriniň merkezine, ondan başga awtobusly awadaanyň çetin durulga. Bu durulgada da başga awtobusa minip awada gidip bilýär. Bu awtobuslaryň her 1 saat 10 minutda bir gedek gelýändigini göz tutsak, bu usul bilen awada ortaça 2 saatda baryp bolýar diýip Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä awada barmagyň ýeni bir usuly Türkmenbaş aeroportunyň 500-600 metr çetinde saklanan hususy taksiler bolup durýar. Ýöne bularyň sany hem ören çäkli. Şeýle de hususy taksi bilen ýolagçylar awadaanyň çetindäki 3000 awtology niýetlenen durulgada düşüp, ol ýerden hem 1 saat 10 minutda bir gedek geçen awtobusa garaşmaly bolýarlar. Munyň netijesinde dynjalmaga barýanlaryň dynjalşy awada aşmak bilen bagly kösençliklerden başlanýar diýip, Bugaýew köçelerde taksi gözleýän ýa-da her bir saatdan hem gowrak wagtdan gelýän awtobusa garaşyp duran adamlaryň onlarçasyny häl şimdi görse bolýandygyny aýdýar. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Azatlyk Radiosu şu ýylyň aprel aýyndan başlap awada syýahatçylyk zowlawyna diňe döwlet ulagynda şeýle de ýörite ruhsatnama esasynda girip bolýandygyny, Türkmenbaşy şäherinden welaýatlara gatnaýan taksileriň ählisiniň hem öz regionlaryna uğradylandygyny habar beripdi. Şol bir wagtda ýurdun içeri işler ministriniň özü de awada dynjalmaga gelýänleriň ulaglaryny ýörite awtodurolgada goýmalydygyny we gödüňine tutulan ýörite transportdan peýdalanmalydygyny aýdypdy. Şeýle de diňe käbir ulaglara ýörite ruhsatnamanyň berilejekdigini, munyň hem dynjalş mögsüminde hyzmatlar bilen baglanşykly zerurlyklara niýetlenýändigini mälim edipdi. Ýatladyp geçsek 2015-nji ýylyň 14-nji awgustunda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedow awadaanyň çäğinde indiden beýlek diňe jemgyýetçilik ulaglarynyň we ýörite ulaglaryň gatnawyna ruhsat berilmelidigini aýdypdy. Emma Türkmenstanlaryň we yerli synçylaryň ençemesi awada hususy awtologlaryň girmegi gadagyn edilip, diňe döwlet belgili ulaglaryň we jemgyýetçilik transportlarynyň gatnawyna ruhsat berilmegi netijesinde ýöneki raýatlaryň hereket azatlyklarynyň barha çäklendirilýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda olar häzirki wagtda dowam edýän transport problemasyny çözmek, goşmaça awtobus gatnawlaryny ýola goýmak bilen baglanşykly hem türkmen häkimetleri tarapyndan hiç bir çäräniň görülmeýändigini belliýärler. Sözümizin ahirine ýatlasak, awada dynjalmaga barýan türkmenstanlaryň ýüzeýiz bolýan transport bökdünçlikleri we onuň sebäpleri barada türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeleri tarapyndan häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündürüş berilmeýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz.
biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen hökümeti ýurtda kitap neşir önümleriniň sany we görnüşdaýdan gitdigiçe köpelýänligi we umuman bu urun güýçli depkinde ösýänligi barada ýygyderli hasabat berýär. Öz nowatynda garaşsa synçylar bilim puwdagynyň işgärleri we okuwçylar ýurtda okuw kitaplarynyň ýetmezçiliginiň duýulýanlygyny şolsanda täze neşir edilýän kitaplaryň hiliniň pestigini aýdýarlar. Türkmenistanyň okuw zalarynda umumy bilim okuw kitaplarynyň ilmi hem çeperçilik neşirleriniň şeýle daşary ýurt kitaplarynyň türkmen diline terjimeleriniň ýetmezçilik etmegi ýurtda berilýän bilimiň hiline erbet täsir ýetirýär diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri aýdýarlar. Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň bilim puwdagyndaky problemalar barada jemgyýetçilik dialogy atly garaşsyz proýekti bilen bilelikde taýýarlanan maglumatlary dikkatiňizde hödürlemegini dowam etdirýär. Bu maglumatlar Türkmenistanly okuwçylar, mugallimler we bilim puwdagynyň işgärleri bilen geçirilen söhbetdeşliklere esaslanylýar. Türkmenistanly synçylar häzirki wagtda okuw jaýlary üçin okuw kitaplarynyň gowy kagazda we renkli görnüşde türkmen hem rus dillerinde çykarylýanlygyny aýdýarlar. Emma köp kitaplaryň ýüzünde häzir içinde syna okuw gollanmasy diýen ýazynyň saklanyp galýanlygyny belleýärler. Bolsa kitabyň üstünde henidem işlenýänligini, şeýle-de onda käbir kemçilikleriň, ýalňyşlyklaryň we dawaly ýerleriň bolup bilýänligini aňladýar. Okuwçylar hem mugallimler şeýle kitaplar bilen işleşmegiň ören kyndygyny aýdyp näýeli bolýarlar. Köp ýalňyşlyklaryň, nätakyk maglumatlaryň duş gelýänligini, köplenç meselelere we misallara kitapda çözgüdüň asla berilmeýänligini aýdýarlar. Okuw materiallarynyň düşündirilişiniň gowşakdygyny, logikanyň hem ýygyderliligiň ýetmezçilik edýänligini belleýärler we düşünükli maglumatlaryň duş gelýänligini aýdýarlar. Bu zatlaryň eklesi kadaly bilimiň berilmegine pätkili bolýar diýip Türkmenistanly synçylar aýdýarlar. Aşgabatyň orta mektebiniň 10-njy klass okuwçysy Maral şeýle gurrun berýär. Gumanitar sapaklary boýunça temalar umuman düşnükli. Daşary ýurtlaryň taryhy boýunça artykmaç seneler we atlar köp. Emma fizika boýunça näçe okusaň da düýpden düşnüksiz. Hime boýunça 10-njy klass üçin okuw kitabyny çap edip ýetişmändirler. Muallimiň konspekti boýunça okuýarys. Algebra boýunça ýalňyş nätakyklyk köp. Misallar üçin jogaplaryň köpüsi ýok. Biologiýa boýunça hem düşünmek kyndy. Kletkanyň guruluşyny, genetikany. Türkmen dilinde bu sapaklary boýunça okumak düýpden mümkin däl. Umumy ilmi terminler entek ýok. Hatda käbir muallimlere de düşnükli däl. Ählisi özleriniň köne konspektlerini we okuw kitaplaryny ulanýarlar. Käbir okuw kitaplarynda aýratyn hem gumanitar derslerden barlanmadyk ýa-da doly ynamdar bolmadyk maglumatlar hem duş gelýär. Şeýle kitaplar şol ugurlardan iri alymlaryň gatnaşmagynda üstünde işlenilmegini talap edýär diýip jemgyýetçilik dialogy atly garaşsyz proýektiň gatnaşyjylary hatap edýärler. Şeýle-de Türkmenistanda täze we doly işlenen okuw kitaplarynyň gutarnykly görnüşi ýetmezçilik edýärkä öň ulanylýan kitaplaryň tas ählisiniň okuw programmasyndan aýrylandygy bellenýär. Hormatly radio dinleýijileri, siz Türkmenistandaky bilim problemalary barada Azatlyk Radiosynyň jemgyýetçilik dialogy atly garaşsyz proýekt bilen bilelikde taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Orsiýetiň premier ministri Dmitri Medvedev Abaşanyň prezidenti Donald Trump'yň 2 awgustda sanksiýalar barada kanun taslamasyna gol çekmegini berk tankytlap, munyň gatnaşyklary gowlaşdyrmak baradaky ähli müýidi soňlaýanlygyny aýtdy. Şeýle dol bu ýagdaýyň Russiýa bilen söwda urşunyň tutaşmagyna meçe berýänligini belledi. Biziň Abaşanyň täze administrasiýasy bilen gatnaşyklary gowlandyrmak umydymyz öşdi diýip Medvedev Trump mundan öň garşy bolan kanunyna gol çekenden soň Facebook'da aýtdy. Trump odal bu kanuny düýpli ýalňyşlyk diýip atlandyrypdy we sanksiýalary doly durmuşa geçirmezlik ähtimallygyny işaret edipdi. Medvedev Trump'yň bu kanuny gol çekmek kararyny Kongresse baş öňmek hökmüne hüjüm etdi. Kanun çykyrjylaryň bu taslamany aglawa ýagdaýda gollamagy täze kanunyň prezident tarapyndan veto goýulmak, ýerine gaýtarylmak mümkinçiligini adaltdy.
Trump administrasiýasy öz ýerine ýetiriş ygtyýarlygyny Kongrese iň bir kemsidici şekilde taýin etmek bilen özüniň dol güýçlüldigini görkezdi diýip Medvedew aýtdy. Amerikan döwlet guruluşy Trump'tan dol üstün çykdy. Prezident täze sanksiýalara razy däl. Emma bu kanun taslamasyna gol çekmeli boldy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Medvedew sanksiýalar barada kanun taslamasynyň orsiýeti geçen ýyl Abbasanyň prezident saýlawlaryna gatnaşanyň barada aýdylýanlar. Moskwanyň Ukrainadaky we Siriýadaky harby agresiýasy üçin cezalandyrmak maksadyndan uğralýanlygyny, emma orsiýeti diňe güýçlendirjekdigini, sebäbi onuň täze bazarlary we senagatlary döretmäge iteklejekdigini bellädi. Biz iqtisadiýetimizi we sosial pudawymyzy östürmek üçin asuda işlemegimizi dowam etdirýäris. Importyň ornuny doldurmak bilen meşgullanýarys we möhüm hökümet gözüpelerini odaly özümize bil baglap çözeriz diýip ol aýtdy. Soňky bir näçe ýylda biz muny nähil etmeliligini öwrendik diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Medvedew sanksiýalary kanun bilen berkitmek netijesinde olar Amerikan Russiýa gatnaşyklaryny mundan aňyrykem çyşyrymlaşdyrarlar we gelýän ýyllarda ýagdaýy düzeltmek tasdan mümkin bolmaz diýdi. Orsiýetiň daşary işler ministrligi sanksiýalary şowakörlük we howply diýip häsiýetlendirdi we özüniň Abbasanyň orsiýetdäki 755 diplomatynyň ýurtdan çykarylmagynyň başga hem garşylykly çäreler görmek hukugyny özüne galyrýanlygyny bildirdi. Emma Kremliň sözçüsü Dmitri Peskov Moskwa tarapyndan edil häzir haýal etmezden has ýeter öz alyş çäreleriniň görülmejekdigini aýtdy. Şol ruhatda Russiýanyň daşary işler ministrligi özüniň Abbasa bilen özleri we halkara howpsuzlygyň nukdaýnazaryndan peýdaly bolup görünýän uğurlarda şol sanyny regional konfliktleri ýatyrmakda hyzmatdaşlyga açyk galýanlygyny aýtdy. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Abbasanyň döwlet sekretary Rex Tillerson bilen duşmaly we ol hepde ahyryny Aziýada bolan samit mahalyny özüniň şinem Russiýa bilen hyzmatdaşlyk etmegiň uğur ýoluny gözleýänligini, sanksiýalar kanunundan bolsa razy däldigini aýtdy. Prezident Trump 2 Awgustda sanksiýalar barada kanun taslamasyna gol çekenden soň eden beýanatyny onuň düýpli ýalňyş bolanlygyny we öz administrasiýasynyň daşary ýurtly garşydaşlar bilen gepleşip geçirmek ukybyny gogşatjakdygyny bellädi. Emma Trump bu kanun taslamasynyň Amerikan halkynyň Russiýanyň Birleşen Ştatlar bilen gatnaşyklaryny goglandyrmak üçin çäre görmek baradaky isleginden uzalýanlygyny welin ikrar etdi. Ol bu iki ýurduň arasynda esasy global meseleler boýunça hyzmatdaşlygyň boljagyna umyt baglady we netijede soňu bilen sanksiýalar zerur hem bolmaz diýdi. Men köp milliard dollara durýan we hakyky ul kampaniýa gurdum. Şolam meniň prezident saýlanmagymyň esas sebäpleriniň biri boldy. Prezident hökmünde men Kongrese garanyny daşary ýurtlar bilen has hukuk alaşyklar baglaşyp bilerin diýip prezident Trump aýtdy. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.